manisi yok hiçbirinin ya da mani almadık biz mikak ha? Birimiz hemmemizdir. Hemmemiz birimiz üçün şonu bil. Kirlidir yöne kirdeldir. Yaşanın yalan olup bilye. Pek adam türmeye basılıp bilye. Sözlerin yalan olup bilye. Han göreli kim yenge. Geliyem sesim. Meni eşdiýäňiz dämi? Sabr edip däli bolýarsy, däli. Sen haçan adam bolýan däli. Sen diýmäne söz tapmarsyň. Seni kamera dykyrlar, kelepçe dakyrlar, yetmese ýaşlyň ýakarlar. Äsgermän öňüňe sünk atarlar. 4 sene arasy sykyşyp galarsyň. Soňy ýok bu ýalan. Utonman nädip dözdün gurban. Ağamcan, dostcan, bu haram. Misal göze getirip yerimizi bileliň. Palçyga batsagam degmez bizekir. İn gowsam gorkman halk biz. Meni bağışlaň, afif kimsiňiz?